Büyük Allah Teala'nın adı bilen assalamu alaykum hurmatly görüjüler. Bu haftanın muhim habarlarına men Nur Muhammed Sadat bilen hoş geldiňiz. Wezirler başlygynyň siyasi orunbasary Mevlevi Abdulkabir, Pakistanyň İslam alimleriniň Jemiyet Hizbiniň rahberi Mevlana Hamidul Haq we hemralary bilen duşuşdy. Bu duşuşykda iki ýurdyň siyasi we iqtisadi bölümlerinde yardam etmekleri barada gepleşik geçirildi. Erk habarnamasyna göre Mevlana Hamidul Haq Pakistanyň alimleri Afganistan bilen ýagşy gatnaşyklaryň bolmasyny istäp we hem-de Kabil bilen Islamabadyň siyasi gatnaşyklarynyň hem giňelmesine istiýandyklaryny aýtdy. Dünya boýunça saglyk guramasy gyş başlanandan bäri Afganistanyň 34 welaýatynda 286 000 gowrak kişi demgysma keselliklere duçar bolandygyndan habar berdi. Bulgurama demgysma kesellikleriň 63% 5 ýaşaça çağalar we 50% hem aýallardygyny aýdyp, bularyň içinden 668 sanysy janyny elinden berendigine aýtdy. Bu arada Saglygy goraýyş wezirlik şol soňlarda demgysma kesellige duçar bolanlaryň sany köpelip, öten 2023-nji miladi ýylynda 9,2 milyon kişi bul keselliklere duçar bolandygyny aýtdýar. Afganistanyň daşary işler weziri Amirhan Muttaqi bir resmi safar arkaly Türkmenistanyň daşary işler weziri Reşit Muradow bilen bu ýurtda duşuşdy. Bu wezirligiň habarnamasyna göre bu ýygnakda Kabil bilen Aşgabat arasynda bolan iki taraflaýyn we diplomatik gatnaşyklaryň giňelmege, sawda gatnaşyklaryň ösüşe we tapi projanyň işleri barada gepleşik geçirildi. We hem-de bu ýygnakda iki taraflaýyn tijaratyň köpelmegi üçin täjirleriň wiza almagynda aňsatçylyk döretmegine täkid edildi. Bu arada Daşary işler wezirlik tapi projanyň işleriniň başlanmagy üçin teýýar bolandygyny aýtdy. Kabil welaýatda bir haýrýa bünyady tarapyndan 100 sany zawjyň destejemi toýa tutuldy. Bu toý tutulan jawanlar bu toýyň tutulmagynyň maksadyny napysent toý kaidalaryny ortadan götermek üçindigine aýdyp we hem-de iqtisadi gynçylyklarynyň bolanlygy sebäple böyle toýlary guranlyklaryny aýtýarlar. Ve olar böyle toýlaryň guralmagyndan hoşluk bildirip, tutuş ýurt boýunça guralmasyny istediler. Ve hem-de böyle merasimlary gurýanlardan minnetdarlyk bildirdiler. Afganistandaky Halkara Salib Surh Komitesiniň başlygy Katrina Ritz, Afganistanyň daşary işler wezirliginiň siyasi orunbasary Şir Muhammed Abbas Istanigzey bilen duşuşdy. Aýdylyşyna görä bu ýygnakda Salib Surh Komiteniň başlygy maden çykarmakda azyk önümlere we saglyk mümkinçiliklerini döretjekdigine aýtdy. We hem-de daşary işler wezirliginiň sözçisiniň aýdyşyna görä, bu komiteniň başlygynyň Twitter safhasynda Afganistanyň häzirki hökümeti bilen Salib Surhyň Afganistandaky mümkinçilikleriniň köpelmege we ilm we bilim ösdürme projalarynyň bardygyny ýazdy. Bu arada Şir Muhammed Abbas Istanigzey Afganistandaky Salib Surhyň amala aşyrjak projalarynda dürli ýardamlary etjegini aýtdy. Ekorançylyk we maldarçylyk wezirligiň başlygy Ataullah Umari Birleşen Milletler Guramasynyň Afganistandaky azyk we oba hojalygy guramasynyň ýol başçysy Richard Taranchard bilen duşuşdy. Habarnama göre bu ýygnakda Ekorançylyk wezirligi bilen Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we ekorançylyk ýol başçysy arasyndaky hyzmatdaşlygy giňeltmek we ekorançylygy ösdürmek, jengellikleri we tabii baýlyklary goramak we maldarçylyk meselesi barada gepleşik geçirildi. Sanat we tijaret wezirligiň başlygy Nuriddin Azizi, Azerbaýjanyň büyük ilçisi İlham Muhammedow bilen Kabil welaýatda duşuşdy. Bu wezirligiň habarnamasyna görä, bu ýygnakda iki ýurdyň başga ýurtlar bilen gatnaşyklar we alış-satyşlaryň köpelmegi barada gepleşik geçirildi. We hem-de Nuriddin Azizi Azerbaýjanyň we bu ýurdyň hususy sektorundan Afganistanda guraljak Türkmenistani we milli sergilerine gatnaşmagyna çağırdy.
İran'ın Adalet Vezirligi'nin mesullары öten bir yılın davamında 1136 sany Afgani tutsakları İslami emirlige tapşyrandygyndan habar berdi. Bu vezirligiň başlygy Asker Jalaliyan İran'ın 1392 Hicri şemsi yılından bäri 3015 sany Afgani tutsakları iki ýurduň bileleşik serhadinde Afganistanyň büýüklerine tapşyranlygyny aýtýar. Halaça İranda kança Afgani tutsaklaryň bardygy ma'lum bolman, bazı habarnamalar yüzlerce Afgani tutsakda bolup we bazıları hem edama mahkum bolandygyny aýtdy. Aziz we hormatly dinleýijiler, bu haftanyň habarlary şulardan ibaratse, geljekki haftaça sizlere Allah hipaget tapşyrýan.